Hazaryň kenarına zähmet ruhsadyna bolýan prezident Serdar Berdimuhammedow anyny geçiren hökümet mejlisini öňümizdäki aý Türkmenistany döwlet maslahatynyň geçiriljekdigini duýdansyz oglan etdi. Synçylar Türkmenistanyň baş kanunyny agdarmaýan döwlet maslahatynyň döwlet durmuşyna wezipelerini we ygtyýarlyklaryny sorag astyna alýarlar. Türkmenistanyň döwlet habarlar agentliginiň hökümet mejlisinden habar bermegine görä 23 sentýabrda geçiriljek maslahatda möhüm meseleleri garamak gözüňe tutulýar. Maslahatda berkarar döwletimizi mundan beýlekde ösdürmegiň möhüm meselelerini serederiz. Şoňa görä bu maslahaty ýokary derejede we guramaçylyk geçirmek üçin ähli zerur şäherleri görmeli diýip TDH Berdimuhammedowyň sözlerini çitirleýär. Duýdansyz oglan edilen döwlet maslahatynyň geçirilýän senesi Serdar Berdimuhammedowyň dowlan gününiň ertesine gawat gelýär. Mart aýyna kakasy Gurbanuly Berdimuhammedowdan döwlet başlygyny wezipesini kabul edip bolan Serdar Berdimuhammedow 22 sentýabrda 41 ýaşaýar. Mundan ozal ne döwlet medeniýeti ne de hökümetçi neşirler döwlet maslahaty adly forumuň geçirilýän tertibi, onuň düzümi, döwlet maslahatyna gatnaşyjylar wezipeleri, hukuklary we ygtyýarlyklary barada maglumat berdi. Türkmenistanyň köpçüligi ma'lum bolan hukuknamalarynyň hiç haýsyna döwlet maslahaty we onuň ygtyýarlyklary agdalmaýar. Synçylar döwlet maslahatynyň ýurdun parlamentiniň ýa-da hökümetiň ygtyýarlyklaryna kölege salýanyny aýdýarlar. Prezident anyny geçiren hökümet mejlisinde meýilleşdirilýän döwlet maslahatyna döwleti ösdürmegiň möhüm meselelerini garaljakdygyny aýtdy. Munyň bilen hökümet maslahatlarynyň ýa-da parlamentin geçirýän mejlisleriniň döwlet durmuşynyň möhüm meselelerini garamak mümkinçilikleri sorag astyna düşdi. Türkmenistanyň baş kanuny ýurdun parlamentini kanun çykarjy we wekilçilikli edara hökmüne kesgitleýär. Wezipeleri we ygtyýarlyklary ýurdun hiç bir kanunçylygyny agdarmaýan döwlet maslahatynyň duýdansyz oglan edilmegi bilen Türkmenistan halk maslahatynyň we ýaşular maslahatynyň ýygnaklarynyň soň täze bir möhüm forum bilen tanışar. Täze forumuň senesiniň oglan edilmegi synçylarda türlü reaksiýalar döretdi. Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky öňkü ilçisi raýat aktivisti Nur Muhammed Hanam 16 awgustda Azadlyk radiosyna beren interwýusyny Türkmenistanda geçiriljek täze forumuň öňümizdäki aý öz işine başlamagy bilen ýurdun syýasy we jemgyýetçilik durmuşyna uly bir özgörüşe garaşmaýanyny aýtdy. Türkmenistanyň esasy keseli hiç wagt öňünden näme düşünýän oklar, näme etjek bolýan, näme düşünýän bolan ok, ýöne näme diýende nähili atlanýarynda da ütköşüp hiç bir tapawudy bolmaz diýip pikir etýär. Näme üçin diýseniz, hakykatdan hem ýaşular maslahaty boldy, halk maslahaty boldy. Bir ýerde diňe bir adam özü geleceği bir programı hökümünde bir aýtýar, şonam hemme kişi ne bir goşmaça şoňa bir çekiplerini berýärler. Ya näme ütködük nähil rägetsek bor diýip bir maslahatlaşylýar. Hiç bir zat ýok. Hemme kişi ýöne leppeý diýip öňkü diplomat aýtdy. Ol täze foruma kanun çykarjylar we döwlet resmiýetleri bilen bir hatarda ýylatyň durly gatlaklarynyň wekillerini, şol sanda hususy telekeçileri, ýaşlar we zenanlar uramalarynyň wekillerini hem çağırmaklarynyň ahmaldygyny çaklady. Ýöne şonu da öňkü diplomat şeýle ýygnaklaryň netije bermeýändigini, diňe bir adamyň agdyny garalýanyny aýtdy. Şoň üçin men pikirim boýunça bu döwlet maslahaty bolanyna da bir ütköşkü şart bolmaly diýip pikir etýän. Diýip Hanamow aýtdy. Türkmenistana garaşlygyň ilkinji ýyllaryndan başlap bir döwür ýurdun iň ýokary kanun çykarjy organy bolan halk maslahaty hereket edýärdi. Garaşlygyň ilki ýyllaryna ilkinji prezident Saparmat Niyazow tarapyndan esaslandyrylan halk maslahatynyň ygtyýarlyklary 2008-nji ýylda konstitusiýa girdilen üýtgetmeler we goşmaçylar bilen ýatyryldy. Muňa derek ýurtda maslahat beriji geňeş bolan ýaşular maslahaty döredildi. Ýöne Gurbanuly Berdimuhammedowyň teklibi bilen ýaşular maslahaty hem 2017-nji ýylda ýatyryldy we onuň ornuna odaly ýatyrylan halk maslahaty gaýtadan dikeldildi. Munyň ýa 2020-nji ýylda ýurdun parlamenti 2 palataly ulgama geçirildi we halk maslahaty Türkmenistanyň 2 palataly kanun çykarjy ulgamynyň ýokarky öýüne urildi. Häzirki halk maslahatyny ex-prezident Gurbanuly Berdimuhammedow başlyklyk edýär. Synçylar Türkmenistana bir görseň ýatyrylyp bir görseň dikeldilýän ne halk maslahatlarynyň, ne ýaşular maslahatynyň, ne de nämedigi heniz dolu aýdyňlaşmadyk döwlet maslahatynyň türkmen halkynyň bähbitlerine dolu hyzmat edip etmeýändigine, bu döwlet organlarynyň halkyň ykdysady we durmuş kynçylyklaryny ýeňletmäge ýardym berip bermeýändigine soragly çemeleşýärler. Resmi medeniýete görä Türkmenistana 23 sentýabrda geçiriljek döwlet maslahaty garaşlygyň 31 ýyllygyna başlanjak çäreler bilen utgaşar.